Köýnek, ýöne köýnek dikip taýyn edýänçä wagt gerek-ä, dogrumy? Indi alyber. Egin alýaň-a. Hawa, seret 19 santimetr. Siz şuny taýyn köýnek diýip baram pikir ediň. 19 santi, 3 santi zapas goşduk, dogrumy? Öň tarap 3 santi aşak düşdük. Ine, 17 santi düşdük. Meň göwsüm ine meselem 27. 5 santim zapas. Ine. Bula öňüm. Muna mün şeýdýäňiz, köýnek diýip hasap edýäs. Dogrumy? Indi-de açylyşymyz. Gapdaly 7, aşak 8. Bize-de bolýar. Hawa. Soň ulaldybermeli. Geýip goýýaňyz. Primerka şoň üçin-de. Arka tarapda eginden 3 alýas. Aşaklykdanam 17 santi düşýän ýene. Arka tarap 2 dämi? Arka 2. 2, ine 2 aldym-da. 2 santi düşdüm-de. 17 düşäýýär. 17 düşüň, 18 düşüň, ýöne ondan köp düşmäň. Sebäbi soň asnarowkada o zat edäýýär. Wiý, bundan almaly. Ine. Arkada 27 santa göwsüm. 3 santimetr goýýar zapas bazada. 5 hem goýsaň bolýar, çykdy. Çykmasa 3 hem goýsaň bolýar. Näme üçin sebäbi? Aýdan. Ýok. Wytyçka Alýar. gidýär. Wytyçka üçin öňüne 5 sant alýar. Arkada wytyçka ýok-da 3 sant alybermeli. Öňi 5, yzy 3. Hawa. Ine. Indi proýma ýaz. Şuny siz taýyn köýnek diýip pikir ediň. Ine oýulan wytyçka alynan, ine. Wytyçkaly zatly köýnek diýip proýmasyny aýt görkezjek indi şu. Bu-da arkamyz açylyşy. Indi meň taýyn egrim 19 santimetr. 19-ymyzy arka tarapdan, arka egnimizden 19 tapyp ölçeýäs ine. 19 ölçän ýerimizden hem öň tarapa men 19 santimetr düşýän özümiňkide proýmada. Ine. Bu 19. Hä, bu kesilmeli bolýar. Bunda düşünmek bolarmyka? Indi serediň. Aşaky çyzykdan Hawa, düşündiräý. aşaky çyzykdan düşündiräýin. Şu dikilen diýip görnüşde pikir ediň. Indi aşakyda. Men özümiňkide 19 santimetr alýan öňümi. Ine. 19 aldym. Şu 19 düşýärse öňden aşak 19 düşen ýerimizden şu aralygymyzam 19 santimetr alýar. Buň esasynda däl, egniň esasynda. Egniň näçe bolsa, şularaňam şo bolmaly. 19 alýar, ine. Arka tarap. Arka tarap öňden 3 santimetr uly bolmaly. Öňümizi 19 aldyk, arkamyzy 22 alýar. 1, 2, 3 santi goşýar. Ine. 22 santimetr alýar. Onuň şu 22 alan ýerimizem, şularamyz näçe bolsa, bunam şol alýar. 19 aldykmy? Bunam 19 alýar. Ine. Çyzýar şeýdip. Öň tarapymyz 2,5 santimetr oýar. Arka tarapy 3 santimetr oýar. Ine. Ona bunu şeýdip çykýar. Üç santa aýlaýas. Ine. Öňümizi alýas danim şu taýyp gelýäs ýa şulara. Şulara gelenimizde bir santyjyk şeýdip çyk oýaýas şundan. Ine. Gördüňizmi? Aslynda şuňam asyl manysy 19 düşdüňä. Indi şundan şuňa 19-y ikä bölmeli. Ikä bölen ýerimizden bärik 1 santimetr pişme. Häzir men o zatlary gürläp geçýän, onam bulam-bujar bolýar, bilýäňmi, diňe san, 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 san bolup gitýär-de. Şonuň üçin bu gerekkä. Diňe iki ýarymy ýokaryk galýar. Goltukdanam bärjige bir santijik oýýar. Boldy. Onnoň ýöne daýawlara hökman nä? Göwüs uly daýaw aýallara şu-şu oýmak gerekkä. Diňe horlara, şu göwsi aşagrakda has şujagaş ýer süňk bolup çykyp duranlar bolýar-a. Owadan oturtmak üçin. Onnoň Ikisinem beýdip dikýäňiz-de soň ýeňil oturdybermeli. Göwüs.